Gepliyer Azatlyk Radiosu habarlar gündeligimizde başlaýarys. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry Birleşen Ştatlaryň we onuň partnerläriniň Iranyň ýadro programmasy boýunça gepleşikleri arkaly dünýäni has howpsuz etmek boýunça alışga gelip biljekdiklerine ynam baglady. Kerry bu çykyşyny Uly Ýedilik Guramasynyň daşary işler ministrleriniň duşugyna gatnaşmak üçin 15 aprelde Germaniýanyň Lübeck şäherine gelmeginiň ýa etdi. Kardeşim Ýoşun Anna Gurbanyň berjek maglumatlaryny dinläli. Birleşen Ştatlaryň döwlet sekretary John Kerry 15 aprelde Abbasanyň we onuň Iranyň ýadro programmasy babatda gepleşikler boýunça partnerläriniň dünýäni has howpsuz etjek alaşyk biljegine anamlygyny aýtdy. Şu aralykda Iranyň prezidenti Hasan Rouhani eger alaşyga gol çekilse Tehranyň derrew sanksiýalardan dynmak isleýändigini ňytady. Dünýäniň 6 ýer döwleti we Iran 2 aprelde Iranyň ýadro aktiwliklerini çäklendirjek deslapky alaşyga gelmegi başardylar. Bu şertname Iranyň eger finansy geçse-de ýadro ýaraglaryny edinmek mümkinçiliklerini azaltýarga oňa derek BMG-nyň Ýewropa Birleşiginiň we Abbasanyň sanksiýalaryny ýatyrmagy wada berýär. Olar gutornukly alaşyga gelmegi möhletini 30-njy ýylyna berlediler. Gelýän 2,5 aýda Iran bilen gepleşikler tamamlamagyň ägir duly wezipesi öňümizde dur diýip Kerry Germaniýanyň Lübeck şäherine Uly Ýedilik toparynyň daşary işler ministrleriniň duşugyna gelenini aýtdy. Of course, looming large is the challenge of finishing the negotiation with Iran. Ol prezident Barack Obamanyň administrasiýasy biziň prezident üçin bir alaşyk kazanmak we şonuň bilen birlikde dünýäni has howpsuz etmek ukuyumyda anamly diýdi. Yesterday there was a compromise reached in Washington regarding congressional input. Kerry 14 aprelde Washingtonda Kongres diňlenşi boýunça egleşik kazanylanyny hem sözüne goşdy. Senatyň daşary gatnaşyklar komiteti Iranyň ýadro şertnamasyna Sina aktynyň düzedilen görnüşine 19 adamyň gollamagyny, hiç kimin garşy bolmadygyna ses berdi. Prezident Obama bu hili kanun taslamasyna veto goýjagyny aýdyp haýbat atdy. Emma demokratlar we respublikanlar bu çäre boýunça alaşyga gelenden soň garşylygyny besetdi. Indi senatda dolu maslahatlaşmagy hemde sese goýulmagy berilýän kanun taslamasy eger Obama Iranyň ýadro programmasy boýunça baglaşyljak gutornukly alaşygyň dolu tekstini 9-njy ýyla çenli tapşyrsa, Kongresiň baha bermek üçin 30 gün möhlet kesgitliýär. Aktamy egleşik edip bu möhlet başda teklip edilen 60 günlüginden gysy kaldyryldy. Ýöne alaşyk teksti 9-njy ýyldan soň tapşyrylsa, baha bermek möhleti 60 güne çenli uzaldylar. Başga bir egleşik bolsa gaýtadan heredilen kanun taslamasy Irany terrorizm aladalary bilen bagly gaýtadan sanksiýa girilmek mümkinçiligini azaltýar. Sanksiýalaryň aýrylmak möhleti wagtdaky oňuşmallyklar Tehran bilen alaşyň öňünde duran esasy päsgelçilikleriň biridir. Iran sanksiýalaryň derhal ýatyrylmagyny isleýär, emma Birleşen Ştatlar sanksiýalaryň ýuwaş-ýuwaşdan Tehranyň şertnama şertlerini berza edişine görä aýrylmalygyny aýdýar. Gepleşiklerin şu tapgyrynda sanksiýalaryň soňuna çykylmasa ol ýerde alaşyň bolmajagyny her bir adam bilsin diýip Rouhani 15 aprelde döwlet telewizionyasynda berilen sözünde aýtdy. Birleşen Ştatlaryň gaýtadan heredilen kanun taslamasyna görä prezident Iranyň ballistik raketalary we terrorizm bilen ilçesi barada döwürleýän hasabat berip durmaly. Emma ol hasabatlar sanksiýalaryň ýene bir tapgyryna itergi bermez. Hasabat döwründe Obama prezident tarapyndan girilen sanksiýalary ýatyryp biler, emma onuň Kongres tarapyndan girilen sanksiýalary gowşatmagynyň öňü beklener. Senatyň bu kanun taslamasyna şu aýda ses bermegine garaşylýar we wekilleri öňündäki respublikan liderler onu şondan kän wagt geçmän tasdiklama wada berdiler. Prezident Rouhani bu kanun taslamasyny Abbasanyň öz içki meselesi hökmüne eret etdi. Kardeşim Ýoşun Anna Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Owganistanyň parlamentiniň Türkmenistan bilen serhetdeş Faryab vilayatynyň deputaty Azatlyk Radiosu bilen söhbetdeş bolup regionyň agla we böleginiň söwüşçileriň gözegçiliginde ýa-da olaryň täsiriniň astyndadygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä eger ýagdaýa zerur üns berilmese vilayatyň galan böleginiň de häkimetleriň gözegçiliginiň astyndan çykmagy ihtimal. Deputat Fathullah Kaysary bilen geçirilen söhbetdeşligi kardeşim Merdan Saryewden dinläli. Siz dün Owganistanyň Milli Meclisinde eden çykyşyňyzda Faryab welaýatynyň jeňçileriň eline geçendigini bellediňiz. Siz muny näme esaslanyp aýtdyňyz? Icazäýiz bilen subut aýtaman, Faryab 80%. Ruhsat berseňiz men ýagdaý barada subutnama esasında gurrun bereýin.
dün Awganistanyň içeri işler ministrlerini, Awgan armiýasynyň baş ştabynyň başlygyny we Milli Howpsuzlyk Gullugynyň başlygyny Milli Mejlise çağırdyk. Olar hemen Faryap welaýatynyň 80%nyň talip jeňçileriniň kontrolündedigini aýtdym. O ýerleriniň hemmesi döwlet garşydaşlarynyň elinde. Welaýat merkeziniň we etrap merkezleriniň hem 20%-nde jeňçiler höküm sürýär. Talibanlaryň ygtyary güýçli. Olar gruply adamlardan, täjirlerden we dukandarlardan pul soraýar. Telefon arkaly jaň edip bize munça pul iýerdiýär. Eger iýermeseň seni biz öldürers diýip haýbat atýar. Şu sebäpden barly adamlar Talibanyň islegine baş egmäge mejbur bolýar. Faryap welaýatynyň 80%-nyň guragyna jeňçileriň iýeçilik edýändigine meniň birinji delilim şul. İkinci subudum bolsa, käbir döwlet işgärleriniň dogany we kowum garyndaşy Taliban bilen hyzmatdaşlyk edýär. Talibanyň hem ýakynlary döwlet adaralarynda işleýär. Ýaşullar geňeşiniň düzüminde hem jeňçileriň tarapdary bar. Welaýat adarasynda we etrap adaralarynda işleýän işgärler hem jeňçiler bilen gatnaşyk saklaýar we hak töleýär. Bolmasa döwlet adarasynda işläp bilmeýär. Şo sebäpden men Faryap welaýatynda jeňçileriň täsiri 80% dälde 95%-dan hem ýokary diýip düşünýärin. Faryap welaýatynda döwletiň 5% hem roli ýok. Döwlet halky boşuna aldap ýör. Faryap welaýatynda Islam döwleti diýilen toporun we Merkez Aziýaly jihatçylaryň hem bardygy aýdylýar. Siz bu maglumaty tasdiklaýarsyňyzmy? Özbekistan'da böyle oyu boyut katilleri tutuldu. Bunu hem zorga koyup ötürdü devlet. Hawa bar. Özbekistanyň Islam hareketynyň agdalary Faryap welaýatynda öz maşgala agdasy bilen ýerleşdi. 3 Özbekistanly aýal jeňçini Awganistanyň Milli Howpsuzlyk Gullugynyň işgärleri tutsak etdi. Bu waka media arkalam ýaýrady. Aýal jihatçylaryň ele salynandygyny hemme halk eşitdi. Ýöne bu aýal jeňçileri erkinlige goýup bermäge döwlet mejbur edildi. Aýal jihatçylar azat edildi. Men bu aýal jeňçileriň ele salynmagyna tarapdarym däldim. Çünki olar aýal maşgalady. Meger Faryap welaýatynyň köp ýerinde merkezi adiýaly jeňçileriň toplanandygyny men size aýdyp biljek. Merkezi adiýaly jihatçylar has güýçli. Qaysar etrabynyň Şah, Çarşembi, Çilgezi we Çiçekçi adly regionlary merkezi adiýaly jeňçileriň kontrolunda. Olarda pul köp. Durly ýarag we harby enjamlary bar. Daşary ýurtly jeňçiler Faryap welaýatynda köpçilikleň ýerleşdi. Adatça Islam döwleti diýilen topar tarapyndan ulanylýan qara baýdaklar hem galdyryldymy? Qara bayraq, sapit bayraq meni aldymda köp bir bayraq. Talib daýyş hiç farky ýok. Meniň pikirimçe qara baýdak we ak baýdak ikisi hem bir zatdyr we bir ideologiýadyr. Jeňçiler ak baýdagy düşürip qara baýdak galdyrýar. Ýene bir gün görseň qara baýdagy çekip ak baýdagy göterýär. Awgan döwleti ak baýdakly ýa qara baýdakly diýip fark berýär. Awgan prezidenti jeňçilerden ötünç soraýar. Bu uly ýalňyşlykdyr. Awganistana we Awgan halkyna prezident jepa edýär. Talip bilen Daişiň arasynda haýsy bir fark tapawut ýokdur. Egerde Faryap welaýatynda ýagdaýlar şeýle bolsa, onda Türkmenistana da hop abanyp bilermi? 100% bulanyň manzury Türkmenistan we Özbekistany jamawaty ýanyna goşa hokka. Hawada Türkmenistana da 100% hop abanyp biler. Aslında jeňçileriň esasy gözüňde tutýan mendeli Türkmenistan, Özbekistan we beýleki Merkezi Aziýa ýurtlardyr. Merkezi Aziýa respublikalary Awganistanda barýan häzirki ýagdaýa aýratyn üns bermelidir. Howpsuzlyk bilen bagly Awganistan bilen hyzmatdaşlyk etmelidir. Awganistanyň parlamentiniň Faryap welaýatynyň deputaty Fatholla Kaysary bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Azatlyk radiosynyň täzeliklerini, makalalaryny, video ýazgylaryny we foto seriýlerini Twitter we Facebook sosial ulanlaryndan hem iderläp bilersiňiz. Salymyz Azatlyk radiosy. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanda üzümçülük medeniýetiniň ýitip barýanlygy bilen baglylykda aladalanmalar bildirilýär. Hususy üzümçülük hojalyklary dürli çäklendirmelere tezewar edilýärkä döwletiň eýçiligindäki uly hojalygyň işine de togtamak howp awanýar. Türkmenistandaky habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinläli.
Paýtagtyň öňkü çäkleriniň daş töweleriniň üzüm plantasiýalary gurşap alýar. Şpalerlere ýani ýeri töwegetlere şyrmaşdyrylan üzüm düýpleriniň setsaram uzalyp gidýän hatarlaryny gökdepe, gökçe, bagyr, owadan nepe ýaly owalaryň üzümçilik hojalyklaryna siňlese bolýar. Emma üzümçilikleriň ählisinde beýle ýagdaý ýok. Mysal üçin Gäw owasynyň Türkmenistan daýhan birleşiginiň üzümçilik meydanlarynyň ýagdaýy gözüni. Bu üzümçilik meydanlaryny ýan bir näçe ýyly gamyş basyp ýatanlygyny görse bolýar. Aşgabatyň açlyk sport toplumyň golaýnaky bedew ýaşaýyş massiýasynyň günnäwrnaky meydana öňkü üzümçiligi ýatlaýan diňe bir alamat. Şpalerler, gödeneklerin söýgetleri galypdyr. Üzüm düýpleriniň köpsi gamyşlardan ýaňa görnenok. Gäme owasynyň ýaşaýjysy geldiğini aýtmagyna görä, öň bu üzümçiligiň ýagdaýy häzirki ýaly gözüňde eken. Türkmenistan kolhozy üzümçilik meydanlaryny kärende bermedi. Şonuň üçin onuň meydanlary gamyş basyp ýatyr. Hatda ol kolhozyň Aşgabatyň orta arasyndaky üzümçiligine de ýagdaýy şeýle diýip Gäme owasynyň ýaşaýjysy geldi gurrunýar. Emma üzüm plantasiýalaryny her bir adam kärende alyp bilmeýär. Gökçe owasynyň ýaşaýjysy 20 adam gurrundan çen tutsaň, bu ýerler esasan daýhan birleşiginiň daýhanlaryna paýanyp berilýär. Özde şolaryň hem ählisi üzüm plantasiýalaryny alyp bilmeýärler. Kärende almak, özüm gowy üzüm ýerini kärende almak üçin tanış biliş gerek. Ýoksa masla kärende alyp bilmersiň ýa-da alsaňam erwet ýer bererler. Gara tanışlyk gerekdi diýip İlmurat bu arada öz pikirini beýan edýär. Üzüm plantasiýalarynyň her hektarynyň kärendesi üçin ýyllar resmi suratda 400 man tölenýär. Şeýle suwa hem tölemeli. Bundan başga da yer kärende almak, üzümü ýetişdirmek bilen bagly ýöne çykýan ýagdaýlar bilen birlikde arnan hasyl ýerlemek bilen bagly hem kärendeçileri alada goýan ýagdaýlar bar. Esasy mesele ýetişdiren hasylyny ýerlemek. Üzümü daşga ýurtlara satyp bilmeýär. Esasan şakyrda otlaryny tapşyrmaly bolýar. Olar 1 kilogramny 40 tengeden satyn alýarlar diýip İlmurat gurrunýar. 50 ýaşlarynaky İlmuratyň aýtmagyna görä geçen asyryň 90-njy ýyllarynda hasyly daşga ýurtlara eksport etmek aňsat bolupdyr. Esasan Orsiýetden gelen söwdegarlar ýa-da şol ýurda gök ölüm eksportydan meşgul bolan söwdegarlaryň özleri daýhanlaryň ýerlerini aýlap hasyllaryny satyn alyp gidýän ekenler. Häzir bolsa eksport edilecek üzüm ilki birjadan geçirilmeli. Soň serhede çenli pul çykdyjysy bar. Ahyrynda bolsa gümrükden geçirmeli. Gümrükde birjada tanşyň bolmasa geçirmek hem kyn. Munyň üstesine de serhede onu ardan hem satmaly bolýar diýip İlmurat Alatlyk radiosynyň söhbetdeşlikde üzümçilik bilen meşgul bolan daýhanlaryň gawat gelýän kynçylyklary bardy gurrunýardy. Şol bir wagtda hem ýurtda üzüm öňümçiligiň ýagdaýyny görkezýän statistik maglumatlar tapmak başartmady. Daşga ýurtlara näçe meşhurda üzüm we üzüm önümleriniň eksport edilýän dowadaky maglumatlar hem eleterdi. Emma Türkmenistan Ministrler Kabinetiniň 3-nji aprelde geçen Ýeňişler Mejlisinde Prezident Berdimuhammedow ýurtda köp meşhurda ýokary hili üzümüň öndürilýändigini hem-de üzümi we üzümden öndürilýän önümleriň dürli görnüşlerini daşga ýurt bazarlaryna amatly şertlerde çykaryp boljakdygyny aýtdy. Prezident şol meclisde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwasarlaryna we häkimlere bu meseleni düýpli öwrenmek hem tapşyrdy. Emma prezidentin görkezmesinden soň bu ugurda häzir şeýle nähili bir özgörüşiň göze ilmeýändigini üzüm kärendeçisi İlmurat taýýar. Habarçymyz Murat Gurbanyň maglumatlaryny dinlediňiz. Häzir bolsa Azatlyk radiosynyň sosial ulgamlaryndaky sahypalaryna gelen käbir tesvirlere göz aýlalyň. Ýakyn günlerde Türkmenistan yerli geňeşlere geçiriljek saýlawlaryň wagtyny kesgitledi. Saýlawlar 16 awgustda geçirilmeli. Halk tarapyndan saýlanýan bu organyň ýurtda demokratik prosesleriň güýçlenmeginde we halkyň hukuklarynyň berja edilmeginde uly täsiriniň bardygy resmi maglumatlarda nyktalýar. Yerli geňeşlere saýlanan öňkü wekiller we olaryň baryan işleri barada halk köpçülügi näme bilýär? Azatlyk radiosynyň Facebookdaky sahypasynda şu temadan yerleşdirilen pikir sorulşyga şeýle tesvirler gelipdir. Zöhre Türkmen ady bilen ýazylan tesvirde öz etrafymyzyň deputatyny tanayan Liwap vilayet Serdarabad şäheriniň deputaty Mary vilayetinden gelip deputat bolanlary diýip belliýär. Esmina Türkmen etrap häkiminem tanamyzok diýip ýazýar. Faruk Begzut biz garaşsyz hem beýtarap Türkmenistan biz halka garaşly däl we hiç wagtda halkyň tarapyny tutamyzok, biz beýtarap hemme zady özümiz çözýäs diýip häkimiýetiň adyndan ýazylan hat görnüşinde
tesvir ýazypdyr. Hormatly radio dinleyijiler, Adatlyk radiosynyň adathabar.com web saytynda, Facebook we Wkontakte sosial ulgamlarynda gidýän diskussiýalara sizem goşulyň, pikir paýlaşyň. Adatlyk radiosy siziň pikirleriňizi garaşýar. Liwap vilayatynyň ençeme etraplarynda sement satyn almagyň kynlaşýanlygy aýdylýar. Habar berilişine görä, bu ýagdaý Türkmenistanyň prezidentiniň sementin bahasyny galdyrmak tapşyrygynyň ýygyny döräpdir. Liwapdaky habarçymyz Osman Haliýewiň berjek maglumatlaryny dinläli. Liwap vilayatynyň Serdar-Awad etrawynyň ýaşaýjysy Mansur täze melleginiň binýadynyň galybyny taýýarlamak üçin 4 adamdan ibaret ustalar toparyny çağırdy. Olar işe başladı. Mansur bolsa binýady goýmak üçin iň ilkinji we zerur gurulşyk materialy bolan sementin uğruna çykdy. Iň golaýdaky gurulşyk materiallary dükanynda sementin satylyp gutarlandygyny, şondan bäri onuň dükana gelmeýändigini aýtdylar. Soňra Mansur Türkmenawat şäherindäki dükanlara aýlandy. Olarda da sement ýokdy. Onun satılıp kutarlarında käbir dükanlarda 10, käbirinde 15, käbirinde 1 hepde bolupdyr. Dükançylar sementin haçan getirilejekdigini de aýdyp bilmediler. Goňşy etraplarda da ýagdaý şeýledi. Ýöne Agtaran tapar diýileni sement Türkmenawat Seydi Abdullah ýolunyň 28-nji kilometrinde ýerleşen hususy dükanda bar ekeni. Ýöne öňkü bakadan tonnasy 340 manatdan. Mansur'un öňkü baha diýmesiniň sebäbi şu ýylyň 20 martyndaky hökümet maslahatynda döwlet başçysyny degişli ministrliklere we edaralara bir tonnasy lomay sowdada 330 manat bolan sementi arzanlatmaly diýip tapşyrdy. Täze baha 175 manat bolmaly. Şu görkezmäniň ýerine ýetirilişine berk gözeýçiligi ýola goýmaly diýdi. Bu täzelik diňe bir Mansury däl, köpleri begendirdi. Sebäbi geçen ýyl vilayatda hususy ýaşaýyş jaýyny gurmak üçin yüzlerce adama mellek yerleri bölünüp berilipdi. 2015-nji ýylda hem bu iş dowam etdirildi. Mellege arza berip nowata duran adamlara ol berilýär. Eýýän gurulşyga başlanlar hem bar. Ýöne soňky 15-20 gün bäri dowam edip gelýän sement gytçylygy gurulşyga başlanlary onu togtatmaga, indi başlajaklara bu işini häzirlikçe goýbolsun etmäge mejbur etdi. Gurulşyk dükanlarynyň eýeleri sement gytçylygyny bahalaryň keskitlenmänligi bilen düşündirýärler. Mansur sement bilen bagly şu günkü ýüze çykan ýagdaýdan geçen ýylyň soňky aýlarynda täze soýlan et bilen bagly ýüze çykan ýagdaýyň isi gelýär diýär. Şonda mal eýeleri eti arzan bahadan satmaktan saklanypdylar. Yurdun köp yerlerinde täze etin gytçylygy döräpdi. Mansur hususy ýaşaýyş jaýyny gurjaklar üçin bahar we tomuz aýlarynyň her güni gymmatly. Sebäbi aglaw adamlar gurulşygy şu aýlara meýilleşdirýärler. Häzirki sement gytçylygy bolsa gurulşyk işleriniň bökdelmegine getirýär. Iň gynandyrýan ýerde sementin näme wagt boljagynyň nämälimligi diýär. Hususy ýaşaýyş jaýyny gurjaklar kerpijiň 1 müňüniň bahasynyň geçen ýylky bilen degiştirildi 50 manat gymmatlap, şu günler 200 manatdan satylýandygyny aýdýarlar. Ýuwlan çäge çagyl hem gymmatlapdyr. Liwapdaky habarçymyz Osman Haliýewiň maglumatlaryny dinlediňiz. Täjikistan 35 ýaşyna ýetmedik raýatlarynyň haç ziýaratyna gitmegini gadagan etdi. Käbirler häkimetleriň bu çäresini ýaşlaryň radikal ideýalary eýermeginiň öňüni almak maksady bilen baglaşdyrýarlar. Bu mesele barada jikmejik maglumatlary kardeşim Sehradan dinläli. Täjikistan 35 ýaşdan bärdäki raýatlaryň Mekke haç ziýaratyna gitmegini gadagan etdi. Täjikistanda köpler bu gadagançylygy täjik ýaşlarynyň radikal ideýalary ösdürmeginiň we islam döwleti atly toparýaly ekstremistik toparlara goşulmagynyň öňüni almak synanşygyna ynanýarlar. Bu gadagançylyk täjik prezidenti Emomali Rahmon dünýäwi esasa dayanýan uzak möhletleýin galkynyş konsepsiýasyny durmuşa geçirmäge çağrış edenden bir aý soň ma'lum edildi. Täjikistanyň dini we medeni meseleleri boýunça komiteti haç çäklendirmesi baradaky gadagançylygy 13 aprelde köpçülüge ýetirdi.
Gurungy diýen komitetiň berýän maglumatyna bu gadawançylyk Saud Arabistany her ýurtdan barýan haç ziyaratçylarynyň sanyny çäklendirenden soň gartaşan adamlara öz haç parzyny ýerine ýetirmäge artygyrak mümkinçilik bermek maksady bilen ýoly goýlandyr diýilýär. Rahmonyň hökümeti 8,5 milyon ilatly Täjikistan'da dünýäwi düzgünleri berkitmäge ýygyderli çağırş edip gelýär. Soňky aýlarda Täjikistan orta mektebe gatnaýan okuwçy gyzlaryň başatgyç atynmagyny, kämillik ýaşyna ýetmedikleri meçide barmagyny gadawan etdi we daşary ýurtlardaky dini mekteplerde bilim alýan müňlerçe studenti ýygyny ýurda dolanmaga mejbur etdi. Bu çäreleriň ählisi ençeme Täjikistanlylaryň Siriýadaky we Irakdaky söwüşçüleriň hataryna goşulany baradaky maglumatlar peýda bolandan soň durmuşa geçirildi. Şeýlede soňky aýlarda onlarça Täjik raýaty Hizbut Tahrir, Özbekistanyň Islam hereketi we Jamaat-ı Ansarullah ýaly ýurtda gadawan edilen islamçy toporlar bilen ilteşik bolmakda aýplanyp uzak möhletleýin türme tutsagylygyna hökm edildi. Bu sud işleri Merkezi Aziýada resmi taýdan hasap alynan ýeketäk islamçy partiýa, ýagny Islam Galkynyş partiýasyna döwlet tarapyndan basyşlar artan mahaly bolup geçdi. Bu partiýa ýurtda 1 martda geçirilen we üstüne biýdüzgünçilikleriň kölegesi awanan saýlawlardan soň aýplamalary uçrap parlamentden çykarylypdy. Geçen aý Täjikistanyň çärenäki bir näçe meçidiň imamlary Täjik raýatlaryna agdalýan partiýanyň ýapylmagyny gollamaga we onuň ýok edilmegi üçin referendum geçirmäge çağırypdylar. 1992-nji ýyldan bäri Täjikistany dolandyrýan prezident Emomali Rahmon geçen ýylyň dekabr aýynda köpçüligiň öňünde eden çykyşynda Täjik ýaşlarynyň ýakyn günnordaky islamçy söwüşçülere goşulýandygyny boyun aldy we Islam döwleti atly söwüşçü topory global howpsuzlygy wehim salýan döwrewap bela diýip häsiýetlendirdi. Şonu Rahmon Islam döwleti atly toporyň söwüşçüleriniň hataryna söwüşýän ýüzlerçe Täjikistanlynyň Siriýadaky we Irakdaky ekstremistik toporlara Täjik ýaşlaryny hakyny tutmak arkaly ýurtdaky jemgyýete durnuksuzlyk getirýändigini hem sözüniň üstüne goşupdy. Fevral aýynda Täjikistanyň täzelikde wezipä bellänen baş prokuroru Yusuf Rahmonow ýurtda gadawan edilen islamçy toporlar üçin adamlaryň hakyny tutmagy bilen bagly wakalary derňemek wezipesi ýüklenen ýörite merkeziň ýakynyna işe girdiljekdigini aýtdy. Mart aýyna bolsa Russiýanyň goranmak ministriniň ornwasary Anatoliy Antonov Moskwada eden çykyşyna Merkezi Aziýada Islam döwleti atly toporyň bileşikleriniň işçiliginiň artmagy netijesinde Russiýa Täjikistanaky we onuň goňşusy Gyrgyzstanaky harby bazasyny berkitmegi planlaşdyrýar diýdi. Halkara krizis toporynyň ýakyna ýereden hasabatyna soňky 3 ýylyň dowamında 2000-den 4000 eçenli Merkezi Aziýalynyň islamçy söwüşçülere goşulmak üçin Siriýa gidendigi çaklanylýar. Kerdeşim Tehranyň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň TuneIn.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy TuneIn.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. TuneIn.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Hormatly radio dinleyijiler, efirde gozgalýan meseleler barada öz pikirleriňizi bize telefon arkaly hem getirip bilersiňiz. Azatlyk radio bilen telefon ýa SMS arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň Moskwadaky nomerimiz goşmak belgisi 7-926 236 04 55. Azatlyk radiosu siziň jaňlaryňyza, pikirleriňize garaşýar. Şunuň bilen ýarym sagatlyk habarlar gündeligimiziň şuňky sanyny jemleýär. Saatlara kesmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.